Maşyn kamera ýamaýan. Özüne deşýär. 15 santa çenli şu deşip bilýär. Hem motor saklaýan makinli şu. Kiçi maşynlar ulanýar esasan. Bir ýarym tonna, üç tonna çenli göterýär motor sürýän kiçi maşyn. Maşyn kamera ýamaýan. 220 volt işleýäne. Özi awtomat Ýagly zat edýär mehaniski däl. Öz silindrini hem şu taýda awtomat zadyny kamera şuňa salanyňdan soň teker kamera tapawudy ýok. Öz detalyny goýanyňdan soň eredýär. Stanok 16 millimetr 220 volt ine şu. 16lyk patron 220 volt ine. Özüne deşýär 15 santa çenli şu deşip bilýär. Materialyň galyňlygyny on bäş santa çenli, meselem, on bäş sant galyňlykda bolsa şu zadyň özi deşip bilýär şular. Näçelik çygyrlygy goýsaň bar. Zaten degişli zatlar bar hemmesi ýaly. Indi. Hem motor saklaýan makinli şu. Kiçi maşynlarda ulanýar esasan. 2 tonna çenli öz neme edýän zadyny göterip saklaýar-da, aýlap zat edip durmalylar şu taýda. Göterýän zadyny şoňa görä aýlap durmaly. Ine şu taýdan aýyrýaň. Ine korobka postawka şu silindr özünde bar, hä galdyrýandyr. Öz zat etse nähili razmerde gerek bolsa şoňa görä sazlap bilýäň. Soň özi düşüribem bilýän, goýberýäň şundan. Gram bir ýarym tonna, üç tonna çenli göterýär, motor sürýän kiçi maşyn. Bu-da gidrawlik ýagly görnüşinde, da uruşma. Özüne ýazylgy duran bir uruşma gidrawlik. Tonna çenli bolýar. Bolýar.